Yiğitler salam hemmäňe. Bugün kabzordak masinimiz Volvo Radnoyda 12 tane bolýa. Şoň platformadan çykan masin öz pokoleniýasynyň biznes klasy 2012-nji ýylyň 1.6 motordaky Ford Mondeo obzor. Yiğitler masin ilk bilen dask videonun başlaýan. Ýa-ni videoň başynda aýdypdym, Volvo Radnoyda 12 tane bolýa masina diýip. Muň sebäbi 1999-njy ýyldan 2010-njy ýyla çenli Volvo kompaniýasy iň gigantlaryň biri Ford'a değişildi. Platformalary bir zat. Muň platformasynda daşy Range Rover, Volvo'ň köp modelleri, Ford'un köp modelleri çykarlan. Bu 2010-njy ýylyň soňky restyling diýilen. Bu restyling. Mundan öňküleri has Ford Focus'a miňdeşirek. Muň daşk widine ütgen atlarken edil restylingyna öňkü widi faralar hemme zat ütgen. Kuzov faradaýdan, kuzov atsynkowny kuzov, iň bir çydamly kuzowlaryň biri. Önümçüligi edil sedanyň önümçüligi daşy Rossiýada gurnalypdy wagtynda. Diskalar Radnoy'dan däl rolanlar diskalar soň goýulan 17-lik diska. Atlyň 16-lik max. Zavod 16 bolýar. Zavod 16 bilen 17'lik diska. Ýöne şulan universallaryna zavod 17 goýýar ýa. Ha. Olanlar likvid masin däl bu. Satmas kyn masin ýöne öz pokoleniýasynyň biznes klasslaryna değişdi. Sebäbi dask bilen gördiňiz daşy Audi'da meňep duran gabaritine terasdyňyz giňligi, ullugy bolar. Ondan başga näme aýtsa bolýar? Başga aýtmana iýminde ýa-ni gaplar aýtma max agyr diýip. Materialy galyň material şoň. Öz ýasalan Ford'un iýminde Mondeo material galyň gaplaryny açsaňda has agyrdygy bildirýär beýlek masina liboyna nam agyr. Ondan Aýdagam Volvo'ň dogany boljak bolsa. awa Volvo iň nadýoz masina tanalýar-da. Nadýoz birinji ýerde duran masina. Howpsuzlyk goýunça. Testlarda da howpsuzlyk goýunça Volvo iň birinjilikde duran rolanlar. Bu masinimizde benzin ýöreýär. Gaza goşulmadyk. Probegi ba, epesde probegi da adam görködür. Ýöne iýminde dask widinden daşy max şu apdalyny teresen Hyundai Genesis şol. Şoňa da meňde ýa şörler, uzorlary da diýişler. Sekal pahor miňdesirek ba. Volvo S60'ın paşty kopýasy zafery gapdalynan teresen. Awa. Ford Focus'a da meňdes. Meňdes. Olanlar bu masinin bahasy barada aýtsak, ýa-ni likvidin dälidinde bahasy sürülen masina bolsa milyonyň aňardadyr. Maňam iň hadawoy, iň gowurlyan divid ýa-ni motor ikilik ýa 2,5-lyk, ýöne 2,5-lygyň korobkasy çydanak diýerler-de korobkasy. Ýöne A5-nin bu 1.6-lykda da gelýär. Ýigitler, ýa-ni başyna aýtmagy atan çykypdyr. Rasxod topluwasy şeker içinde 10 etanok, 9 etanok daşa trassada 5,5 atdyjy 120 atdyjy 1.6-lyk motor ýa-ni aýdypdym. Häzir motoryny açyp göreliň. Dask video bardy, 2 aýdara goýar zat ýok. Özüňiz görýäňiz. Ýöne balyaçkasy köp nemelerde, köp edil Ford Mondeo modellerine gawatdalýany. Iňne şol ýokarky laboň ýokarsyndan bilem edil faralýar, edil bunnadyr hiç neme ýok, rjawçyna ýok. Ýöne köp rjawçyna dörýär diýe. Atak ýöne karroza gowdurumly masinçy. Ta kadrny kapotna açyp göreliň olanlar. Häzir näme zatlar bar, näme zatlar ýok. Çekin da açylýar. Max görüntülerden boldy. Ene 1.6'lyk bolsa da bara uluw motory. Motor oluyor. Onu sürülüp berilen masina edip hapatmadan seyretmen. Doç motor da şu. Awa. Max näme açýar motor arada? Motor arada. Çydamlylygy arada. Wagtyň geçmegi bilen ýagy ýyp başlaýar bir nemeleri. O da minus diýen bolmady ýa. Ol köp masina bar. Köp masinada da bar. Ýöne
imin ikili çydamlylar olanlar. O bizim ýurdumyzda kan näme däldir? Fordlar, Haas, ady belli däller, ha? Giňden ýaýran. Giňden ýaýran masin däl. Bärde meni manda wedel giňden ýaýran Ford Focus, giňden ýaýran Ford Focus'dan metip bol, abzor çekers. Buň 1.6 motorda ýan gaýtşmaly. Üýtgeş gaýdyra goýar zat ýok. Edil imin motor tarapdan ulanjylyň zalybat kan ýok. Motor tarapdan. Bu ol badyr ýan salnikdan oýberýär, etat balyat çykalar bilýärmi? Salnikdan näme diýip, ol ýöne o zatlar meles zatlar da imin çydamly oýunça motor go motor. Garantadan agowy. Garantadan o. Edil motorda aýdyra goýar zat ýok, ýöne ýan garanta diýende bar, Max. Garanta Türkler onu gatwarma, o geçen video çynna. Men bol şey alay diýen, Ford Dastoyny meselem ha, men Ford öwýän Dastoyny. Ulanjylyň ozuflary var sebäbine. Ondan bir masin döwýän, awtowaz döwýän, awtowazy halayan kanal aranda da mondialy. Tanysam kan ýokdur awtowaz bilen. 2010 kim bolsa şu 2024-iň garantadan gowda şu. Bu ara Kim ni tolka garantadan bilýärmi? Eýlek masinam köpsünden daski vidi komfortdy zady var ha. 12 kim bolsa gowy. İçine geçelim Max. Men üşädime. Noyabrda diýär, noyabr adam bol durar ýaly da şarda. Salona geçelim, görelim, gurrun birer. Olunlar salona geçelim. Salona ilk ölen her ýerde görkezim ýaly, tarpeda materialy. Yaman yumşak material, priat material ödüler. Bir hili masarka bilen plastik bolýar. Edil plastik, ýöne yumşak plastik bälerim. Go materialy, kaçtırın edilen, unsap edilen ilemi, SSR'da unsap edilip zatlar diýär. Ruli, multirul, upravlenie multimedya ba. Daje kompýuter, bir kompýuter näme diýen bolmaly. Probegi ýan kaçyp 227 000 probeg, paşty 220 000 probeg. Berde stiklolun, ünkü stiklo podyomly ba. Komplektatsiýa, orta komplektatsiýa, jyrny däl. Saralaryň regulirovkasy bar. Berde klimat kontrol ýok, ýöne abisni pech kondisioner bar. Monitor soň oýlan. Bu ESP bar. Tak, nämeti коробка передач там механика Берскор. Надёжный коробка передач, olunur şolom. Gatı надёжный. Bärem ýan gaýtşmaly material bar ha. Max öýden göränsiňle hellep bolýar, ýani gatı yumşak material, gowy material. Materialy ene garantada ýok batlar, bärde bar, olunur. Bakadan bilýäňiz. Täze garantada şoňa beren gowum kadýan. Daždya ýok, munymyzda ýöne gow komplektasiýasyny o da ba. Oturmana, indi ýatdan çykanda iki taraply regulirovka ketip bolýar, ruli. Atjaň, hem ýokary çykýar, hem aşak ýokary. Gaty gowy funksiýa, gaty gowy dat. Garantada diňe çalaça 5 cm ýokary aşağı etip bolýar. Daş 24-nji ýylda masinlarym bilem 90% ýokary uçuşdat. Oturma üçin, sürme üçin gat udobny bolanlar. Gat udobny. Edil bizinkler Toyota görýär, Max bilýärmi? Edil Toyotalaryň bir ýyl udobny maňa şolay berdi. Şolar gowy. Ortasyny gowy görýärmi? Bir ýyl Mercedesler bolýar, daş o Maybachlar bar, şolardy içine ele udobny oturmak giýin, ene men boýumy duýna bolmasa, maňa udobny şu. Başka olunur. Bir biz aýdyp geçenmi? 2024-de diýen ýadyňyz şan geçen edek garantan edemizde. Köp komplektasiýasynda airbag ýok diýdi. Bu maşyny ödüm pes komplektasiýasynda 2012-nji ýylda daşa airbag ştorkalarda da bar. Balarda da bar. Daşa şu wadiçliň nemesi kalenli airbag diýilýär da. Näme? Şoňa çenli bar. Awtowazyň üzerinde jaňasyna gurlaşaly. Olunur. Bärde birisini barda çoba, meni görýäňiz. Gaty gowy. Olunur görülen Sürülen masin ýöne zatlaryny sürmen. Ýöne material hem tarapdan gowy, bir priat material, bäri plastik görýäňiz. Barda çoba hem ileklenkäli. Samda barda çoba. Barda çoba giňjek. Ödem kan görünmeýär, görýärmi? Passajer kan prepyasyasy oturmak üçin bir ýol dogmy dördüler nara. Ne oturumda da arkaýynda.
Nemesi audio sistema soğlanır goğudur. Audio sistemde goğu çıkarya. Edil aňar başy JBL ol buldaly ýöne badam dastoň çıkarya. Dastoň audio sistema. Öz wagtynda diýýäm diýsen öz wagtynda 200% diýýär. Edil meň pikirim ol. Sidenýalary nemedir? Mata salon. Opşam bu çekol ýerler bu wagt hem ýerine başga aýdyra goýarda atjak üçin Adır galanam süremizde biler ki onu idik sidenlerin boralı adır pasajer üçün näli. Ine men üçün oturna jowat. Udobna. Adır şullar şuna idea çıkaralı. Näl bole. Lan bir küçte geçäýelmi? Bar 2 3. Olma yan kaçmaly ide geçdik. Birinji gün aýtsak sadym. Dalna evet bilizde karoçam gat udobna maşin. 3 sol otursaňam giýinçi. Ne seredin? Aýagyň spakoyny ýa. Leva sen var. O da attırın sonra maňa däl. Ýöne komplektasiýa olunlaryny gapat ýerdin. Prosto komplektasiýadyr. Ýyklarda ýok. O ýyklarda skapanyam. Ýöne granty ýok gitdimi? Aha. Üçüncü adam kelde özüň üçin. Padlakotny barmy? Padlakotny barmy? Ana, onun padlakotny bardyr. Hiç de bilen ok diýme, olunlar öz maşinim däldir, o käbir ýerlerine. Ýeňmermen. Gat dobny, ikol kısından max. Business stretch aýdy bermeli. Pol dogovorda düzmeneli. Savşýany ýygyna da ýörejek golman. Sol içinde yatıp bir bäçetäňem bolýar diýdim maşyn şu. Demesiniň giýinligini goraýda. Giýinligi gat giýin muňa täze aýdy. Aynen aşağı. Olunu son ýaly karoçy maşyn ýa-da ýerde demne besni zaryatlyk neme üçin, ýol bulçyn. Volt. Ba. Başka ütköş aýdara oýarda da ýok, ýöne apelsinseti ba. Çilim çekilen ok. Çilim çekmeliler. Taglyňa da ýanly. Ýanly. Takyny bagażny göreli, Max. Bagażny görkadely, ýyny aýdara oýarda ýok, ýöne udobny, komfortny, ýumşak maşyn. Edil bagana, gat gow maşyn. Edil awolonlar näl giň, son ýal giň. Sonra giň bolmasa petdäl, kiçidäller etsi. Öňe arkaýyna oturýarsyň da. Gat spakoyna oturýar oterada, o çok bilemdim. Son ýaly. Ana ýyny göreli bagażny, garangy düşüp gelýär, buny gizräň mallykla, o adam tok. Bagażny okady. Olunlar bagażny, gat gowny mera dost maşynda. Gat giň. Näme salsaňam syýa bagażny ýaly. Görünýär edin garankam çyty bolýan ýöne, sonradan bolşoňa görkezeli 540 litr diýdi. 540 litr bagażnygy. Ana dazy gapy agyr diýene, bagażny hem agyrdar. Video maşynda deňeşdeň da bagażny hem agyr. Widem ba, wid meýtse diýilýärmi? Widemeyse. Şon ýaly bolunlar. Maşynyň ýygy aptallam görkeler sadyr, näli widi ba, ýene suwa. Onsoň sırf görelýän ýumşaklyk bardan bir kağıt aýdars. Upravleniýet barda aýdars. Näli bolýan, näli oňdan jemler soňa. Gyzgaça video bolar, buny gizek allyk. O adam soğuk, sonra da düşürmeli. Bismillah. Hop, bu ýatdan çıkaram dok. Anam aýy düşürmäli durbertin aýdyr, garanky bar. Gat garanky bar bolmasalar. Şunu yatırdık. Katar maşını oklo. Yüreneden mara, ya uverniyor ya Max. Ödüm tuturdun ayda. Baraltılık diýerler. Baraltılık diýerler. Av razgonarsana da. Upravleniýeti gowy. Upravleniýet söz ýok. Maşynyň özüne da söz ýok ba. Maşynda ýokmy? Ýok, maşyn ýokdur. Daha soluna gelemesin. Aynı bärde biziň ýamyzda gezip görünýär, kim maşynyny bilýändirler, özlerim kim bolam näme maşyna seretýäni, seretmänýäni bilýändir. Olyn seret razgonaşyna. Tak bundan aýlanaly 0-dan 60-a nälrek sekund, plan sekund diýip oturmaly ýöne. Näle o şeylerek näli. Gittik onu. Gittik. Ben skolyanın sağa geçerdim şu. Skolya. Oval ýöne wara. Bir oturumda muwernle maşyna agyrlygy wara. Bir ýyl
Kavur maşin geçende yine granta premier olýar geçende gördüň ha. Gaýp börder o. Baň bilen deňeşdirsen var ha, bul yer bilen gök ýaly. Umar blogger var ha. Это тебя не гранта, братишка, да. Kim Mikheyev mi? Ya böyle ki. Asata channel mi ya? Asata channel вообще ладаны. Ola ýere topga Asata channel. Yani doğru aydiýalatlar. Ol ýöne realny pretenziyat bolsa sen David çadýanmy ya? Yo realny ýöne Asata channel pretenziyat ol gönne aýdýar ha. Pretenziya oldu. Конечно aydiýar. Ya pretenziyat aýtmaly bolman ol bir direktde up bolmaýar ha. Ya mesela men hazır pul versem men jorap satnalamokda, men maşin satnalamokda, doğrumy? Karadat bilen ya da orada men şon ýaly. Trebuni bolýar diýem. Конечно, trebuni bolýar. Olanlar howpsuzlyk tarapdan ýa maksadam aýtdy, подушка безопасности, даже шторкаларna içinde badary. Şon ýaly gödüňe tutulan, karoçamla howpsuzlygy. 10 kilmenden. 10 kilmenden o bu hatta geçenem aýtdyk däme granta. Yine granta bolýardy. Wah. Onlar gatty görmän, gatty gördük ýokdur granta türýänler. Men döwem ok maşyny, gowy maşyny granta da öz bakarna degen maşyn edil. Arzanra alyp bilseňiz. Öýden işe işden öýe bolýar. Ha, toçka be bolýar, gulýar Ya maşyn. kreetmeni. Kreetmeni diýilýär maşyna granta dapça sardan. Ýöne müňe dapça tken. Ýok da dapça. Ba, Ford'un hem Libover'e tap bolýar dapçasyny. Ýöne bu döwürp duran maşynym derken, nadýoz maşyn. Edilmen ýöne o bir de bar ýara Fordlar ýöne bunýar Ford barmaýar da känne bilýärmi? Bular ýaly Ford. Ana bizimkiler ha täze Fordlaryny täzeden ertuğrutlar ha daýy bu Fordlar var da. Explorer var. Ford Max'lar. Gatwolar o. Ol idealli mi näme bilýärmi? Pick-up'lary. Ha. Raptor. Gymmadam däle wagtna ora gowa maşynar bilýärmi? Wagtna degen maşyn o. Berde X6 X7 we dur. Balam alyp men abzor etdiýem näme diýär. Balam bir düşüräýdi ýa bedem düşürdimiz gelýärdi ýa da näme. Oňam gedegelerin tak. Biz ýoluň başynda diýem tak. Olanlar подпискасы görýäňiz. Her wize ütköş prosmotra ýok, пока что var, görüp oturýar bolyn. Ta biz ýaňy başladyk da. Tak что подписка etmeli, gollamaly. Gonuňyza ýarasa pikiriňiz bolsa kommentar ýazmaly. Ökmany suratda TikTok, Instagram, YouTube hem bilen goşulmaly olanlar. Tak, inne Max Cemlaýala. Aydar o ýerde at ýok. Most ýöne Ford Fox kozun tapsak, üstüne müňem üstüne goşar şo aýdylmadyk zatlar. Baý bolsa kommentarda berilen ýatdan çykan atlan baý bolsa optuňyz bolan bolsa şu maşynlaryň süren bolsaňyz ya da bir bizim ýalňyş ýerimiz. Ha, o ýalňyş ýerimiz bolsa berilen bolan. Edil bilýän biz professionallar, biz lübitsel prosa şu zatlaryň lübitsel bolamyz. Soň alýar, düşürýär, ýetine aýşa diýet opşam. Starats edýär. Siz üçin starats edýär. Sizden bir gollow edebilecek gollowyňyz prosta podpiska, like, dostlaryňyzy paýlaşsaňyz, kommentar ýazsaňyz boldy. Bir de başgalat gerekär. Näme? Taşyny çykaly Cemlaly. Yo. Olanlar soň bilen wideoň soňuna geldik. Sürüp gördük karakteristikalarny. Bolşuna görä ýüzde aýtdyk, sebäbi garaky düşüp gelýär. Howada sowuk, noýabr. Maşyn barada aýtsaň, maşyn gowy maşyn, dastoýny maşyn, ýumşaklygy, içiniň giňligi, dizaýny. Häzirki 24-de çykýan maşynyň köpüsini oknyýdyrýar da opşam. Şeýlere aýdaýyn. Özüňizden kommentarda berilen, aýtmadyk zatlarymyz bolsa, düşünmedik zatlarymyz bolsa, ýalňyş ýerlerimiz bolsa, maksat goşjak zadyň barmy? Goşjak zadym ba. Bir zat ýatdan çykardyk ýani. Aýtmany, ýene şu ýyky tekerleri balka däli şular nägere çaşka gidýärler. Bundan öňkülen hiçden däl şola. Bundan öňkü düşüren maşynlaryň birisinde de nägere çaşka ýokdy. Daja 24 maşynlar şolar. Granta, elektrik taş maşynlarym. Taş maşynlarda da peredni privat trowlanar. Peredni privat ýa aýtma ýatdan çykypdyr. Ondan ýene bir zady alanga degen maşyn dogry maýda. Meňe öz pikirim şol alanma degen maşyn. Şu wagt baka milyondan aňarda durdurdan gowlaryň ýagdaý gowlaryň milyondan aňarda dur. O da 10 000 $10 $10,000 arar. Tara opşon has. Moşlar. Moşlardan taparsyňyz hem ýöne edil
şun sostoyaniyada gowy maşin tapsaňyz, beren puluňyza degýär. Bärde ýan kaçma tapçadamken, käbir diýmekden gymmat zat diýip döwüp duran maşinler. Sebäbi ulonjylar, sürjüler, ozuflar, bada ol diňe palaja içildi. Ol hem maşina bolşýaly minus ýerleri, balýaçyk ýerler ba, o ýerlere sereden okýany maşynyň öz sostoyaniyada sen gowy maşin, gowy çykan maşin. Ýan kaçmaly Volvo platformasy. Opsiyon şunu platformda köp çykan maşinler bar da. Son ýaly like podpiska sizden garaşsa olanlar golluňda garaşsa indik video olarak haýsy maşin abzor etmeli onam kommentde belleň. O ýalňyş sen ýerimde boldy. Ýalňyşdyň diýip bäz, goşmadyň diýip bäz. Liboy zat ýazyň, galam aktiw bolalyň. Sizden golluňda garaşsa, jaňyz sag bolsun, özüň gowy serdiň.